...2016 ýylyň türkmen diliniň sözlügünde polisiýa sözüne şeýle düşündürüş berilýär. Polisiýa, jemgyýetçilik tertibini goramak we jinayetçiliге garşy göreşmek boýunça döwlet gullugy. Bu sözlüge milisiýa sözü giýirilmändir. 1962-nji ýylda çap edilen türkmen diliniň sözlügi milisiýa sözüne şeýle düşündürüş berýär. Milisiýa SSR'de jemgyýetçilik düzgünlügi we howpsuzlygy, sosialistik eýetçiligi, grajdanlaryň şahsy howpsuzlygyny we olaryň emlegini gorap saklaýan administrativ edara. Öz gedeginde bu sözlükde de polisiýa sözüne orun berilmändir. Türkmen diliniň iň ýyry online sözlüklerinden enedilim.com bu sözleriň ikisine de düşündürüş bermeýär. Eýsem polisiýa bilen milisiýanyň tapawudy näme? Polisiýa sözü gelip çykyşy boýunça gadymy grek dilindäki polis sözünden öz gözbaşyna alýar. Grek dilinde polis, şäher, administrativ çäk diýen manylar aňladypdyr. Gadymy döwürlerde Wawiliony, gadymy Mesirde, Greklerde, Rimlerde we beýleki gadymy medeniýetlerde polisiýa gullugynyň wezipesini ýerine ýetirýän adamlar bolupdyr. Ýönelik ikinji merkezleşdirilen häzirki zaman polisiýa edarasy 1667-nji ýylda Parijde döredilýär. Sonra 1797-nji ýylda Londonda döredilýär. Şondan soň beýleki ýurtlarda da jemgyýetçilik tertibine gödäwçilik edýän merkezleşdirilen polisiýa edaralary döredilýär. Rus imperiýasynyň polisiýasy bolşewik rewolýusiýasyndan soň milisiýa urilýär. Bolşewikler polisiýanyň burjuaziýanyň bähwitlerini, jemgyýetiň ýokary gatlarynyň howpsuzlygyna hyzmat edýänligini, beýleki tarapdan öz esaslandyrýan milisiýa gulluklarynyň bolsa, işçi sınıfynyň halkyň bähwitlerini goraýanlygyny öňe sürdüler. Ýakyn taryhyň köpçüligi ma'lum maglumatlaryna aýdylyşyna görä, milisiýa bolşewikleriň eline zulumyň we sütümüň guralyny urilýär. Kollektivizasiýa dowam edýän wagty 30-njy ýyllaryň başlaryna Türkmenistan SSR-ne milisiýanyň ştaty giňeldildi. Olaryň işleri merkezleşdirildi. Mysal üçin milisiýa ozal hem merkeze hem Soýuz Respublikasynyň hökümetine hasabat beren bolsa, şondan soň diňe merkeze boyun egdirildi. 1934-nji ýylyň 10-njy iýulyna SSR-iň güýje daralary düýüpli reformany başdan geçirdi. Aýratyn döwlet syýasy upravleniýa OGPU içeri işler halk komissarlygyna, ýagny NKVD-a öwrildi. NKVD-nyň ýanyna lagerlere we zähmet bejeriş koloniýalaryna gödäwçilik edýän baş upravleniýa, ýagny Gulag döredildi. Sovet giňişligine ozal hem ýakasyny tanadan zorluk, sütüm, zulum taryh çeşmeleri görä, onha şondan soň has mewjudi. Sovet ýyllaryna milisiýanyň bitirýän işleri metbuat serişdelerini öwge münasip görülýärdi. 1959-njy ýylyň dekabryna çap edilen Sovet Türkmenistany gazetine ýurtda milisiýanyň gazananlary taryplanýar. Ýyly-ýylyna atleşnik milisiýerler saýlanýardy. Garaşly Türkmenistanyň içeri işler edarasy Türkmen milisiýasy 1992-nji ýylda döredildi. 1998-nji ýylyň 19-njy fevralyna Türkmenistanyň milisiýa polisiýa urildi. Bu karar Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň halkara kanun goraýjy ulgamlara integrasiýasyny çaltlandyrmak maksady bilen ýylyp düşündirildi. Öňkü Sovet ýurtlarynyň Azerbaýjan, Gürjistan we Ermenistan Sovet Soýuzynyň dargamagynyň edil ýany 1992-nji ýylda milisiýany polisiýa bilen çalışdy. Merkez Adi ýurtlarynyň Türkmenistanyň ýygyany Gazawstan 1998-nji ýylyň dekabryna milisiýadan polisiýa ýasady. Russiýa milisiýany 2011-nji ýylyň martyna polisiýa urdy. Täjikistan, Özbegistan we Kyrgyzstan henüýde milisiýa sözüni ulanýar.
Her ýylyň 29-njy maýyna Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň işgärleriniň güni bellenilýär. Mundan öňki ýyllarda Türkmenistanyň prezidentiniň içeri işler edaralarynyň güni münasibetli olara ýiberen gutlugy wagtal döwlet medeniýetine çap edilýärdi. Ol bu ýyl we geçen ýyl çap edilmedi.